öz bir kanun kürsüsini saklamak maksadı bilen haram dağın halkımızın karşısına gurnamakçı bolýan galy jenayeti barada beren habarlarymyzyň izi süre hamana 4 sany daşary ýurtly jurnalistiň gatnaşmagyny Aşgabatyň ilatyny 1 sentýabrda mitinge çykmagy edilýän çağırışlar birdenke peýda bolup başlady. Daşary ýurtly jurnalistleri pena ýa-da perde tutunup düşnükçül talaplar bilen bir topar adamyň paýtagtyň merkezine çykjakdygy aýdylýar. Jurnalistler mirede we nä derejede hasaba alynan olaryň ruhsatnamasy barmy? Mitingiň maksady näme? Nämäniň hatyrasyna adamlar janyny ortaga goýup köçä çykmaly? Onsoňam bu çağırışlary edýän adamlaryň özleri kim? Näme üçin halky köçä çykmagy itekleýän adamlaryň özleri kölebede galyp anonim ad bilen çykyş edýärler. Bizim çeşmelerimiziň berýän habarlaryna görä bu edilýän çağırışlar Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň partladyjy bölüminiň ýörüýte taýýarlan operasiýasy bolupdyr. Şu ýylyň başynda Çağalar bagyny edilýän tölegleriň 10 esse gymmatlamagyna garşy Darganatada öz-özünden yüz beren mitingi Lewap welaýatynyň amany hyýyrsızlyk bilen basyp ýatyrdy. Köçä çykan garry we juwan jenarlaryň depesinde taýak döwülüp meýdança gany bolaýdy. Şol mitingi gurnan Sülgün adly jenan bolsa 14 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Karanda Berdimuhammedow bir okdy iki towşan aglamakçy bolýarlygy göze dürtülüpdi. Bir tarapdan ol halkara jemgyýetçiligine özüni terrorizme karşı göreşici edip görkezmek, beýleki tarapdan ýurdun içini we daşyny özge pikirli adamlardan arassalap, hukuk goraýjy guramalary terrorçulukly hereketleri gurnamakda aýyplamak isleýär. Ey ilahi emine Adan yodu atlanali